Be. Nime geliyor ol sağlık kabir yere başağı öýdýänmi? Be. Assalamu alaykum. Wa aleykum dur Yunuscan sağlık mı? Nire alňa tap bar ya? Yaşy. Alaykum O assalam. tapma, iýgilikmi? Näme bolýar? Eşitmedin mi? Näme? Ruşan ayakkabılar dükkanında 1 dekabrdan 1 yanvar arasında saylan koşum 350 manatdan geçti. 10 götürüm ardalyş bilen öpdiler. Näpdiň? Ondan başga da 2 tane koş alýaňa 25 götürüm bolýar. Ardan öpdiler ha. Öňe mäşhur şol ayakkabılarda belli koşu 50 götürüp ardanasy bolýar. Da, şoň üçin olup ýetişjek bolup barýanlar şu. Ýörünni. Gitsek mi senem? Ýör. Ýet, seradan nam näme diýär? Häzir bar ýat, berdim. Aha. Hiç dat diýem dok. 2 tane koş aljak diýär. 25 götürmem ardan alýar.